Hamzanyň dogany bolýar. Peýgamberimiň ataları 10 dogan, diňe bir doganlar musulman. Bir atalarynyň dogany, Hazrat Hamza, iki doganlary. Hazrat Hamza bilen Abbas. Hazrat Hamzanyň jesedi mübarek görler toto bolan. Resulullah köp hapa boldular. Halatı var. Ana şu Hazrat Hamzanyň jigerinin çeýlen ayal, öple kafir. Kafirler, müşrikleri tefrek çalıp tahrik berýän ayal şu. Gazwa-y Uhud'da. Şul pes barıp Mekke'ni Peygamberimiz 8-nji ýylda fethetdiler. Kafirler hemmeleri bayat berip merdim Kureyş musulman boldy. Şol ayalym Peygamberimiň huzuruna bardy. Peygamberimiz aýtdylar. Kim diýip? Sahabalar ul Hind bint Utba. Utbanyň gyzy Ebu Sufyanyň ayaly. Hazrat Hamzanyň mübarek çeýlen ayal diýdiler. Peygamberimiz aýtdylar, bayatyn kabul etjek. Bir adam awal näme jürmeden bolsa hem İslam'a gelip giren so halas diýdiler. Ýöne diýdiler, ýüzüni görmeýin aňraýlan tursun Hazrat Hamza ýadyma düşýär diýdiler. Munyň ýüzüni görsem Hazrat Hamzanyň bolup duran tot jesedi mübarek ýadyma düşýär. Ýüzüni aňraýlandyrsyn bayat kabul İslam'a giren diýdiler. Soňra ente bin tutbaýtdy. Resulullah'a. Men awal diýdi siziň kowmy kabilaňyzdy we siziň daş töwereňizde oturan adamlary dünýäde betterin mahluk görýärdim. Endi gözüme melaikelerim ýaşy görýär şular diýdi. Awal İslamyň izzeti bilen ýokdy bol. İslamyň şerefiniň habary ýokdy. İslamyň izzetinden, İslam fi nefsihi izzet, İslam fi nefsihi şerif, İslam fi nefsihi muazzaz muazzam. Aslan insani keramatyň hafyzy hem İslam. Kafirlere garaň. Amerika aýtýar ki Afganistana kömek berjek. Öz memleketinden gidip gören adamlardan sonra maaşy berilmän janjal edip idarasından istifa berip ýören Said Mansaplar köp bilen. Maaşymyz perdak bolan ýok. Awal 1000 dolar berilýän bolsa 500 dolar maaşymyzdan tanqis boldy diýip janjal edip ýören köp bilen. Beşer dost boldy, öz beşerine musulmanlar ýaşy görüp görüp Afganistanyň beşerine kömek edip. O biziň bir manawiýatymyz ogurlajak bolup gelen. Mamuryny dowleti bir tarapdan, İslamlar, musulmanlar bir tarapdan, ulamalar bir tarapdan inan bilen. Welakin İslam sadadil aldanýar. Ana Hazrat Hamzanyň hilm, Peygamberimiz hilmi tuşur. Hilm bolmasa öpilen Hazrat